Vay ey bollesene gürlemesene. Öý bilen eklenç bilen işiň ýok, ýadatdyňla ýöne. Vay, towa, nämeler urlap durnaý? Buğunlukça bolle deliňdi, gaýdalyňla ýok. Sizem ýadansyňyz oglanlar, gaýrat ediň şuň. Hisse ertigi ijrak geläýärse. Alo, Alo. Gowlukmy nerdesin? gowluklu, häziram işdemen. Eglendiňle bu näme gelen ok? Ýatyp galypdyr saňa garaşyp. Sen ýatyber bolmady. Sen näme gelläňni? Barjak 8 mart açylşamyz bar diýdimi? Şoňa ýetişelip eglenäýdim menem. Ha, 8 martda açylşyk wa işkänlip meni ýatdan çykarjak bolýan. Şeýle günleri ýatdan çykarýan men seni. Ol gün ýatdan çykarar ýaly. Han men işler diýnaýyn. Barar nesip bolsa. Bolýa, tamam gel. Bolýa, sag ol. Bugüne moradaň 4-nji gününe turdyk nesip edenden. Näme dymdyň? Dörlen jüne magzymy bekleýäs. Käşke dilimizi, gözümizi, gulagymyzy, nefsimizden beklesedik. Düşünmedim. Öýke kin edip gatnaşmaýan dogan garnaşlamyz bar. Gep gyýbat menmenlik zararly. Oradaň hormatyna ýaraşaýsak diýýäňmi? Hawa. Eger nefsimizi ýeňip bilsek. Bäwul senen mihman gelýär nahar köp edensiň ha? Hawa, bir gazan atardym ha gelen oklar minni. Körpe jaň etdi. Çağlar gyzyryp ýatyr soňmur gün mara ýarsep. Wahy, gaýnymyr geläýmele. Ýüri tapalaw etdim men gowurýa diýip. Nesibesinde ýokdur bu nejemi. Gynanaýdym da. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Süýje edip pişiräý diýdim bolen. Ha? Baleda aýpsyň ha buny. Assalamu alaykum, gowmy ýagdaýlar. Wa alaykum salam. Özüňiz gowmy? Gowy bedem. Bugun näme nahar beşirdiňiz aý pade tutdular ýyzy. Bäwul palaw etdi gel goňşy. Ay bir hilagym bolýan öýdäki toýluja da bu. Astaýla ýamy nämem. Ýysyň allada şonu ýejek diýip durşuwa. Gatgowda çağlar uğrat salyp bereli. Ýeň hediledip. Bolýadyr muhanya Yuskan uradan. Sag ol goňşy. Sizden bir meda etdim öýdýän, çağalar ýok bolýan özüm beläýdim. Gel geç, çay içelany. Sag ol. Gelinin gowjamy? Gowy Hudaýa şükür. Naharyň ýysyny alypdyr da işden gelip gelmänkäm ýet goňşulara diýdi. Noş bolsun. Gerek zat bolsa aýdaýarsyň da. Bolýa. Ýa muha diýdiň bolen. Ha howo, ulujan. Olar ýalatpam näme?
Muhammed dady, ýaltan gysgaldaýas. Bah. Ne güzel adı var eken. Muhammed. Adın doğru tutsana. Aýenli gedip dursa dolu tutmaly bolýan. Muhammed muh etdiler. Yusuf'u yusk etdiler. Avrahim'i İslam'ı isk etdiler. Atlar doğru tutsak gowy dämi? Han men ýöräň goňsy, palaw çyýnem sag bol. Gelip dur goňşy. Oğlanlar bilen atýan şu wagt özüm arkaýyn boşap jaňadan taňa ýydina. Bolýa. Kakam sana da bir min dolar. O kaka. Kaka mama sana dost 12'den istiyor. Tur verelim mi yoralma? O yoralım dost giyeceğim onu. Oğlanlar yürü turalım. Oturun oğlum ýyla. Tamam sen yoral dost. Giyeceğim. Otur ya bu gürleşeýli bir min. Ben alayım dost. Hawa otur gürleşeýli kim? Dostum, men oturmayım. Tağadam gatı git şöyle dost. Bir gün iş etmesem, men gatı bilir yalayım ana dost. Öýde çağalar var, atlar var dost. Yekele ýözleri. Otur versene o näçe wagt bile kimin wagt geçiremedik. Bir oturoýly gürleşeýli wagt geçirelik kimin. Ah dostum, menem sen bilen şeydi, bu wagt geçiresim beli yalayım. Sen ki şular ýal giyin howlym bolsa, düdüm şular ýal maşyndan bolsa. O atlar ýok da dost bizde. Bir gün işden galsam, hojalagymy da bildirýär dost. Bar aladan somy, bar aladan jaý, maşyn, şu datlarmy? Al onu. Al sana. Jaý, naça şu datlar sana padarka mende. Dost bu datlar durmuşda bolýan datlar däller. Diňe kinoda bolýar dost bu datlar. Hemme baýlygym, hemme dadym senki. Ýöne men sana bir şertim bar. Näme şertiň bar dost? Aýdany. Hemme baýlygym senki bolsun. En ataňy maňa ber. Çalışjakmy? Gördüňmi çalışmadım. Men ne enem var, ne atam var. Men enem ähli görmedim. Atam ähli görmedim. Her kim maňa baý, bagtly durýar. Ýöne şolar bolmasa bu jaý, bu maşinler hiçler, dost, ynanay hiçler. Inni sen maňa aýt. Hakyky baý. Senmi ýa menmi? Hakyky baý, men ekenim dost. Penceresiz kaldım anne, penceresiz. Kakacan. Mehmetyan. Haçana. Nesip varsa uğruna varsın. Oyun et yani. Syomkamda düşer. O syomka böyle nesip varsa. Araşım bizden tebrikleri. Nesip bolsa. Yukarına bolmalı mağrıştırmaz. Şan täzelik ýyl galyp çykmaşdy. Ha.